Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz geçen hepdede Türkmenistanyna bolup geçen bir esasy siyasi waka var. Ene şo bilen baglanyşykly boljak. O nähili siyasi waka? Ene 22-nji oktýabrda Aşgabatda ýanky Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýol başçylyk etmeginde goşadyrnak içindäki halk maslahaty bilen goşadyrnak içindäki Türkmenistanyň mejlisiniň bilelikdäki mejlisi boldy. Ya oturşy boldy diýip aýdýar, ya ýygnagy boldy. Nähilip kabul edýän bolsaňyz şo helen bolup geçdi. Indi bärde üns bermeli bir topar mesele var. Birinciden ol ýygnaşyk oturşyk nerede geçdi? Türkmenistanyň mejlisler zalyny däl, ýok. Ol bir umumy bir zalyň içinde oturguşlar goýupdyrlar. Ondan şol mejlise ýygnanan deputatlar bulan öňünde ne stol var, ne mikrofon var. Hiç zat ýok. Şol ellerindäki bloknotlaryny diýdiniň üstüne goýup kellesini galdyrman bir zatlar ýazyp oturýarlar. Demek ol mejlise näme üçin olar ýygnadylar? Diňe göz üçin ene ştaýda bir topar adam üýşmelen bolup otur. Olardan ne pikir soraldy, olara ne söz berildi. Ol gazaklaryň aýdasanda goýasan diýişýär. Ene öýde geplep öýde goýan ýeke adam olam ene Gurbanuly Berdimuhammedow. Enne umumy şol geçirilen ýygnagymy doşşugym men Sowet zamanynyň sözü bilen ýa pikir bilen aýtsak ýerde urlar şol kalhoz ýygnagy bardy. Biziň deňdoşlarymyz bilýändir. Bütün kalhozçylar şu bir zaly üýşürip şo taýda başlyk aýdar, soň sese goýlar, el galdyrar, el ýatyrlar, şondan çykyryp gidiler. Ene şol kalhoz ýygnagy ol mejlisden. Indi näme var? İkinci kemçilik şu taýda gün tertibine giyirilen mesele meclisin hukuk normasından ya hukuk çäginden çykýar, daşyna çykýar. Näme üçin? Sebäp Gurbanuly Berdimuhammedow halk maslahatynyň ýanky goşadyrnak içindäki maslahatyň hem başlygy hökmünde hem mejlisiň baş tutanyň hökmünde iki bolup oturýar şo taýda. Olaryň wezipe borjuna girenak hökümetiň adamlaryny dik durup olardan jogap soramak. Täp ol Gurbanuly ýerinden turup ähli welaýatyň 5 welaýatyň häkimlerini diňe welaýat häkimlerine etiraf häkimlerine çeldik durup ine bulara tanqid baryny aýdyp bulary etmasgarat edip otur şol zalyň içinde. Olar iş etmeýän bolsa olar tanqid etmeliler. Olary gerek bolsa suç jogapkärçiligine de çekmeliler. Ýöne ony mejlisiň baş tutany ýa-da halk maslahatynyň baş tutany etmeliler. Şol ýanky häkimleri wezipe bellen adamlar. Türkmenistanyň prezidenti, ýene goşadyrnak içindäki Serdar Berdimuhammedowyň adamlary olar. Diýmek, şonuň bellen adamlar. Şol zaly Serdar Berdimuhammedow getip şonu tanqid etmeli. Ine seniň bellen häkiminiň ýerine hiç birisi hiç zady ýerine ýetirenakdy. Olar bir esasy günahkaryň üstünden böküp geçip ähli günahny ine olaň özleriniň iki atalag bolup ikisiniň bellen häkimleriň üstüne oklajak bolýarlardy. Ýurdun içindäki açlygym, ýurdun içindäki işsizligim, gara bulup ýal süýşüp gelýän dürli problemlarym hemmejigini şol welaýet we ýerli häkimliň boýnuna atdy, özlerim atalagul tohumy bilen akça jüýje. Şol 22-näki Watan Satan programmasyny açyk teretseňiz hemme zada düşünersiniz watandaşlar. Indi diýmek näme bolmaly? Şu taýda eger tanqid ediljek bolsa mejlise hökümetiň baş tutany getirilip şu tribuna durup şonun hasabat soramak. Hemme döwletlerde, milletlerde konstitusiýa işleýän döwletlerinde şol realterde edilýär. Ol baş tutany garada goýup oň bellen ol ýerdäki adamlaryň halkyň öňüne itmasgarat edip oturmak ol hiç bir kady kanuny syganak. Men şonu aýtjak bolýar. Indi ýene näme var? Häzir mene açyp berelin. Şu taýda
Inni şu taýda gozgalan mesele bar edi. Näme mesele? Esasy mesele şol etraplary, obolary, ýanky arçylyklary birikdirmek bar edi. Şolaryň sanyny azaltmak bar edi. Ene şeýdip şular ýaly bar bolan ýanky öňkü etraplary ýumrup şäherleri aýryp niýasyň ýa onuň ejesiniň atlaryny üýtgetmek, azaltmak şeýdibem şu çäreleri halka bir pozitiv bir öňde barjylykly ýa öňden görjülükli siýasat diýip ködürleýärler. Emma beýle däl watandaşlyk. Seredip görün. Näme üçin obolaryň sany azaldylýar, birikdirilýär, obaly beýle kobalary çatlaşdyrýar. Birinciden Türkmenistanyň obalaryny ýaşar adam galmady. Obalar boş, tankaryp ýaty. Sebebi näme? Birinji sebäp adamlara o taýda iş ýok. Ol kalkoz ýer dip ýa daýhan birleşigi dip adamlary gully işledip olaryň soňundan eline alýan zady ýok, hasyl ýygynyndan soň. B2 ondan hasyl önmeýän ýerde gideji ýok gerde näme üçin halk ýaşamaly? Ene bir üçünji ýagdaý. Dördünji ýagdaý keselçilik ýanky lokmalar yerine bolmasa, keselhanalar işlemese, ya baran yerinde para dip el serip dursalar her tablet üçün. Ondan adamlarda o taýda saglyk galjakmy? Ýok. Adamlar bir tarapdan ölüp ýaty keselçilikden, ikinji tarapdan ýanky Covid alyp gitdi, üçünjiden işsizlik. Ine garap iýmet ýetmezçiligi ilat sanyny ýyl geçdikçe, gün geçdikçe peseldipdi. İkinciden ilatyň ýoklugy, obalar boş haly biz aýdýak çykyşlamada, käbir obada diňe bir köçede ýa bir syrgynyň ogruny bir ýa iki öýle adam ýaşaýar, şola gidip akşamlaryna beýleki jaýlan ýanky ışıklaryny ýaka ertirinde barıp ösürýärler. Şoň üçin adam ýaşaýar diýip görkezmek üçin ogru jümri girmezligi üçin şol hojalyklara. Ene şoň üçin aýdýak biz 1 million ýarymdan gowrak ilat ýurduň daşyna gazanç edip ber. Diýmek şolaryň öýü, ojagy, ýeri boş galydy. Obalar boş. Şonuň üçin şol obadaky arçylyklary saklamalyk üçin, şolary pul tölemelik üçin şolaryň sanyny azaltdy. Sebäp arçylyklary tölerlik büdjetde pul ýok. Näme anlady? Türkmenistanyň gaznasy boş watandaşlar. Bu maşgala 15 ýyl bäri gaznany öz isledigiçe islen ýerine sowdular. O sowýan adam diňe öz peýdasyny döwlete, halka peýdaly hiç bir zat ýok. Ol gurulýan beton jaýlyň birinciden hili bardy, hiç hili habar hatyr ýok. Allah saklasın, eger birden Türkmenistanyň ýene döwr 48-nji ýyldaky ýer titreme bolsa, o jaýlaryň biri abad galjakmy? Men ananamam. Ýöne şu zatlaryň hemme guruluşyk işleri Niýaz döwründen bäri diňe bir zat üçin, olam diňe ulum ösberde ogurlyk etmek üçin işlenilýän işler. Ol 1000 kubmetr yer gazylmy ýa 10 million kubmetr eýlä süýşirilim, onu gelip ölçýän ýa gelip çekip ýa seredip berýän adam gözegçi hiç kim ýok. Şoň üçin bir guruluşyga 1 milliardam ýazyp bilýärler, 3 milliardam ýazyp bilýärler. Şeýdip döwletiň gaznasyndan pul ogurlanýar. Şoň üçin hem şo guruluşyklar edildi. Şoň üçin hem şo gurulan zatlar ýykylyp täzeden guruldy. Bir pikir edip görüm. Şo Niýazyň döwründen bäri Türkmenistanyň gurulan mihmanhanalaryň sany 100-den geçýändir. Olam 5 ýyllyk nämeli olby diýip milliardlarça dollar harçlanýar. Han şo mihmanhanalarda baryp diňjalan Türkmenistanyň grajdalary barmy? Ýok. Diýmek şo mihmanhanalaryň, şo beýleki kurort zonalaryň ýene bir zatam hemmesi şo ogurlyk üçin guruldy. Indi ogurlamagy pullar az, şo ogurlan pulundan halka bermek isleýän haklarda, ýa-ni büdjet edarasynyň işleýän adamlaryň sanyny kesip kemetmek üçin ene şu çarany ýerdýärler. Bir topar obany birikdirýärler, sebäp içinde adam ýaşanak, demek olaň arçylyklaryny saklasy gelenek, büdjet işgärleri pul töläsi gelenek. Ene şoň üçin şolary ene şu ýagdaýym bir pozitiv bir öňde barjylykly ene pikir diýip orta atýar.
Faktiski biz halk ene qırgına verilen, ene bizine genosidy, ölüme ajaly buyurulan halk diýip kabul edin. Ene şu karardan görünüp duruşy ýaly obalaryň sanlary azaldylýar, sebäp olu bolurdy ýaşaýan adam ýok. Şäherleriň sany şular ýaly ýa-ka bir ýerine gurban boly ýuwaşlyk bilen indi ol elini okşap beren var ýanky. Niýasy şoň adyny, özüni, atasyny, ejesini ine kartadan aýyrmak üçin oýnap beren oýunlary. Näçin aýdýan men o Türkmenistanyň ilat sany azaldy. Men geçen ýyl bir çykyşymda aýdypdym, aňyrdan gelen bir ygtybarly, gaty ygtybarly ýerden gelen maglumata görä şu mal Türkmenistanyň içinde watandaşlar ýaşaýan grazdalaryň sany 1,5 millionyň aňryk geçen ak diýilýär. Maňa şol sanlary ynanmazlygy hiç ýeme ýa-ni delil ýa suwtnama ýok. Hakykatdanam şeýle, şonuň şeýledigine meni şol 22-sine kabul eden kararlary aýdyn görkezip otyr. Eger beýle däl bolsa, o bolar adamlardan dolu bolsa, bäbek kanalar, bäbeklerden yer tapylmaýan bolsa şolar eneleri ýa-ni bäbek kanalaryň içinde ýerleşdirme. Onu şolun kabul eden kararın gerek ýok. Näçin millet genosid edilýär, ýa gyrgyna berildi diýip men ýyllar bolaýdyk gelýän. Ýene-de ýene bir gezek suwtnama watandaşlar. 1991-nji ýylda şol geçirilen ilat ýazywy bar. Iň soňky gezek şol ýazyw yglan edilen sanyny aýdýar. Ondan bäri geçirilen ol 10-njy ýylda geçirilen ilat ýazywy bardy. Sesem çykaranak sebäp biler bilýär-de halka gyrgyna berenni. Ýoksam niýaz 7.300.000 ilatymyz bar diýip 2001-nji ýyldym 2002-nji ýyl oterýekden ýa-ni geraýyndan doýan wagty ekrana çykyp aýtdy. Han şol millionlar. Diýjek bolýan zatym. Indi biz anyk sanlary deňeşdireler. Şol 1991-nji ýylda Türkmenistanyň 68 sany raýon bardy. Raýon näme? Şuny söz bilen aýdymyzda etrap. 68 ýatdan çykyp, şunu ýatda sakla. 68 sany ýa-ni raýon bardy. Soňra da indi şäher we şäher tipli pasiýonlyklaryň sany bilen bile alanda şu Türkmenistanyň bütün territoriýasyny 50 goly ýa 50-den artykmajy bardy. Men şu sany anyk aýdyp biljekler, ýöne 50 golydygyny men bilýän, ýöne anyk sanyny bilemek. Belki 50-den hem köpdir. Ine şunça şäher we şäher tipli pasiýonlyklar bardy. Indi şu taýda teredin şol döwür 3.830.000 ilatly Türkmenistanyň 68 sany etrap bar, 50 goly şäher bar we şäher tipli pasiýonlyklar bar. Indi dün gurban bolaydy otyr. Indi bizde indi 37 sany etrap, bir näçede şäher diýer. Diýmek deň ýarsy ýok Türkmenistan. Şo döwür bilen deňeşdirende 91-nji ýyldaky sanlar bilen alyp şuň kugun etrap sanyny deňeşdirip görýän bol 68 nire o 38 nire seredik görüň. Ondan şol döwürüň etraplarynyň ilaty ýa raýonlaryň ilaty şuň garaňda her bir raýonyny emede ikisi köpdi. Boşap galdy. Mesela kızlar botta olur näçe 7 mektep barmydy? Indi şol üçüsü işläp boty galan ýok ýa 4'üsi bar. Hanyn ilat, han ötýän çağa, han gurulýan mektep. Ýoga biz gyrgyna berildik watandaşlar. Indi şol şäherler etraply bardy da näçe nirde bar men şol bäş vilayetde anyk näçe şäher o emosinyň etrabynyň bardygyny şäher tipli pasiýonlyklaryň bardygyny şuň kun aýdyp biljekler ýönemi şol döwür Balkan vilayetinde 90-njy ýylda nämeleriň bardygyny aýdyp beren şol döwür Türkmenistanyň Balkan oblastynyň oblasty da o döwür 4 san şäher bilen 5 sany ýa-ni şäher tipli pasiýonlyklar ýa raýon merkezleri bardy. Şäherler Krasnovodsk, Nevitda, Gazanjyk, Gyzylarbat. Indi şäher tipli pasiýonlyklar Bektaş, Gumda, Esenguly, Gyzyletri we Garrygala. Ine şular 91-nji ýylda ine şular ýaly ýagdaýdy. Indi şuň kun alyp Balkan eýle birikdirýärler.
O şäher alıp ýanky kızlar botyň başda adyny ütgetdiler. Terdar diýip innem köýüne adyny dakan bolýarly ýöne şol bir wagtyň özünde kızlar botyň elinden şäher statusyny alynýar. Näme üçin? Vatandaşlar. Kızlar bot diýilen şäher Türkmenistanyň gurulan ilkinji şäher diýip aýtsam men ýalňyşmy? Rus imperiýasy Türkmenistana girenni ilkinji nowatda Kaspy deňiziniň üstü bilen olar gelip şol Ufra pasiýolugy bar, ýani Krasnovodskyn gapdalçygyny, ol ýeme pasiýoluk ozal şol ýeme ýani gämi durulgy bar şumal. Şol Ufra. Ozal şo taýda gelip gämile durýar, şo taýda Ufra fortuny urýar. Fort diýmek şo gory galasyny ortlar urýar. Onun şondan soň ýuwaşlyk bilen bärik demir ýol salyp başlaýarlar. Onun Ufran kaptalyny şu Malkys Krasnovod'un ornuna, onun şu taýda şol Krasnovodsk ady bilen harbylan beýleklen gämiçilen şäherçesini gurýar. Türkmençe ady Şagadam. Ene türkmenler şoňa Şagadam diýip ad berýärler. Sebäp Akpaçak ayak basan ýeri şo Şagadam. Ene Şagadam diýip ad berýär. Gadym türkmenler şo Krasnovodska Şagadam diýip ad takar. Soňra şu ýanky demir ýol gelýär, onuň kızlar batda şo taýda bular uly ýeme urýarlar. Ýanky demir ýol ýanky wagon remont zawodyny urýar. O da bir masterskoy diýene kellerde soň zawod bolýar. Şol parawozlar remont etmek üçin, wagonlar bejermek üçin, şol aňyrdan gelýän ýükleri aňyrlygyny alyp gitmek üçin şo taýda kızlar batda ýanky wagon remont zawody gurulýar. Şu taýda kızlar batda men ozal aýdyk geçdim. 5 tany dürli ibadathana gurulan, dürli mescid, 4 tany, 5 tany diniň mescidi. Bir 18-nji asyrda, ahyrynda, 19-njy asyryň başynda. Ol döwür şuňky paýtagat diýip Gurban bolan agyzy olup ýa töweregini kömelekge alyp ýanky beton jaýlar gurup beren şäher tozap ýatan kerwen saray owady. Kızlar bat şäher döwri. Innem getirip birinji nämeň adyny alyp ine harama çykardylar. O 20 ýyllap innem şäher adyny aýryp muny etrap diýerler. Muň näme ziýany bar? Ona maýdyp berin. Men hakim bolan döwrüm şäher we raýon ikisi bir aýratyn. Onuň ýanky şäheriň öz büdjeti bar, puly bar. Raýonyň öz büdjeti bar, puly bar, etrapy. Şäher onuň ýemesi bar, aýdaly şäheriň finansy wadyly bar, raýonyň finansy wadyly bar. Şäheriň öz bilim ýemesi bar, garano diýilýär, raýonyňka diýilýär. Bilim ojaklar olam aýratyn. Ay garap şäherde raýonyny näme hereket edýän bolsa hersiniň öz ırsy aýratyn. İşleyen adamların büdjet edarelerim şehrin kamayratin, rayonun kamyanki etrafın kamayratin. İnni şul ikisini bir gazana koyya ve inni kızlar vat etrafı diye. Kızlar vat şehre. İlkinci şehir. Türkmenistan'ın ya Sovet Soyuzu'nun siyasi kartasını SSR dövrünün kartasını açıp seyredin vatandaşlar. Şu tayda ilkinci yankı siyasi şehir. Ya revolüsyon şehir, dine Kızlarbat'ın adı duran. Başka şehir yoktur Türkmenistan. Dine Kızlarbat deyip yazıldı. Men yalan sözleyen olsam açtan seyredim. Yani Sovet Soyuzu'nun siyasi kartasını yine şu tayda durandır. Yine şu şehri yeryüzünden ayırmak için adını ütköttüler. Son inni şehir statusunu alırlar. Şehir statusunu alandan son inni bilemek aysı oğu bilen dengeştireyin men Kızlarbat'ın statusunu. Yine şon üçün şu şäher bolsa şähere guruluşyny köpürtmeli, büdjetden pul goýma. Emma raýon bolsa ya etrap bolsa, ana Türkmenistanyň 37 tane etrap bar, olam şolan biri diýjekdi. Onu näme üçin Aşgabatyň etegine täze vilayet merkezine orýar bular. Näme Aşgabady Niýasyň oglunyň hemen bir Gurban bolan oglunyň syrty ýerleşen akmy. Näme gerek daşyndan ýene etrap gurmak ya şäher gurmak. Yine şun hemmejigini şol dine öz tohumny ya öz töweregini ornaşdyrmak üçin ene oýun bolýan siyasi oýun başga hiç zatda. Ozala iş yerleri ýokdy halka çörek bermäge. Enne büdjet edarasynyň iş yerlerini saklarady, bularda pul ýok, gazna boş. O Türkmenistanyň gaznasynyň içini süwselä bermeli. Hiç zat ýok vatandaşlar. Gutordy.
Artyň harmanyny döndürdiler. Näçe ýyl iýip bormun soňuna çelli çykmak üçin. Ana Niyaz fiýdi, ogurlady, öllük etdi. Muň ýylyň naky 18 milliard dollar görümjürüm boldy. Nira ýok etdi muny gurban boly. Ine öýde 10 ýyllap Türkmenistanyň ähli baýlygyny özüniň we tohumynyň holtumyndan geçirip boldy. Daşary ýurtlary görbak näçe bahadan satýar, mugut berýär, mugutdan ardan berýär, öz häkimetiň saklyjyk bu. Ine şu zatlaryň hemmejigi ine gidip ýatan ýygy zulmeýän gaty uly we agyr jenaýatlar. Özüm günnölik edilip oturulan jenaýat. Şoň esasyna da ine halkymyz gyrgynçylyga beriler. Ine biz aýdyk gelýär, ýyllar boýy Türkmen halky genoçidi ýanky ajaly buyurulan. Ine şoň sowutnamasyny öz dili bilen aýdyp berdi watandaşlar. Ine öňkü görüp oturan ilat dolu obalamydam, ilat dolu şäherlemedem hiç birisi ýok, boşap galdy, tankaryp içi. Ine şolary ähretin bir ýere birikdirip heme büdjetden puluny kesjek bilen hemem şol ilat sany adalarını bildirmejek bolup ine biz şulyny täze reforma geçirýäs. Ey gurban boly. Sen reforma geçirjek bolsaň 15 ýyllap näme galap oturdun o wezipede. Sen jenaýatyň esasyna o bolur boş galy. Ha? Ine soňam sebäpkaryň günahkaryň aýtmalyken da düýün şol mezlisin ýygnagyny. O näme üçin sen alyp ol halkyň üstüne atýan hemme günäni? O näme üçin sen öz belden häkimden o taýda çağa kaýan ýaladip ömedip erti ine şu taýda şol häkimlere daýdyn ýeter şu çykyş barar şolary da. Ine erti o da nepe şu taýdaky kameralary ýanky zyndanlara ýa birinji kandidat. Aýtdy size. Biz siz bilen oňuşlukka, alışlykka, işleşikka. Senin ogly geldi, o atasynyň belän adamlar bilen işleşesi gelene. Täze adamlar goýmaly, bular aýyrmaly, geljeklerden para almaly, pul gerek bolar. Ine gidersiňiz sürüýüňiz bilen şotak. Şoň üçin size de oýlanary, pikirleneri zat bar. Watandaşlar ine ýene de bir gezekde ýatlady. Şu gysdan çykmak gaty agyr bolar biziň hemmemize, halkymyza ezadan. Ine seredin şu bütün Türkmenistan boýunça gör bak näçe müm adam büdjet işgäri işsiz galjygy. Ene şäher bilen many raýony ýa-ni etraby biriktirdiler. Diňe gyzlar bodyň özüne ýüzlerçe adam işsiz galýar. Sebäp girgen ýerde şäherdäki işläp beren büdjet işgäri gerek geldi, şäher ýok any. Olur şu etrapda işläp bererler galýar her öz ýerine. Şäherinkiler gerek gel. Boş. Nerede işleseniz şu taýda işler. Nädip günüňizi görýän bolsaňyz şeýdik görün. Hökümetden size kömegem ýok, kompensasiýa da ýok. Öweden olmak barada hiç ýyl alada da ýok. Ine döwletiň gelip düşen batgasy şu. Ine geçirilen ýanky goşa dyrnagy üçinäki mezlisiň getiren ýa alan kararym şol bolupdyr watandaşlar. Men şu arada sizi biraz öz bilýän zatlardan maglumat beren we düşündiren bolup geçýän zatlar diýip şunu kune efire çykyp durşun. Şonuň üçin oturuň, oýlanyň, pikirleniň, özüňize gerek netijeni çykaryň watandaşlar. Hemmäňiziň öňüňize saglyk, indiki duşuklary çelli sag oturuň.